Ne mehran dostlar, kıynaş haber onu da aytmalı bolýa, aytmasaňam bolanok, aytmana dilmem maranok. Adam diye şey yaşına göre hareket etmeli ya da yönü ol näme Hudaýyň berýän rızkaly bolýar, bereketi bolýar. Giç verse giç, ir verse ir, yönü yaşyndanam o has geçip hareket edýänler amma mysal şu aýdym şu yaşyna göre däl. Yönü näme şol aýdym şi o 40 näçe ýaşada 40 ýaşadymy şol aýdym şi 40 ýaşada ha? 40 ýaşada ýöne, 40 ýaşada Ýakupcan ýöne Paniatasi 18 ýaşynda dol däl. Sebäbi? Ýöne onda da happy birthday Ahmet Damdamyň doglanuny. Ahmet Orazguliýewiň doglanuny. Allah'tan halipa yaşın uzun bolsun, görjön gowluk bolsun, şoat netibe tagamlary, üýçlük oglanlar Begensan, Döwletsan, Ýakupcan hemmemiz berde din zal otursa, bir zada aýtjakda halipa barada, bir zada aýtjak şoat. Kadir näme diýse Onuň arabasy bar. Täze maşin. Täze maşin berdi, ýalňyş meýan adam ýok, bira berip durýan, aýdyşyny ora krediden bolsa bilemok. Halipa toýsuz bolmaz. Hakyky. Konor boydan ýa Ahmet Damdamdan ýa toýdan Damdamdan ýa oturdan mana. Ulakka Halipa Allahjan görjün gowaldy. Ağam göräýdi. Netibe tagamlaryna iýiçmäne geldik. Bulam doglanuny bäri kaldyrdy geldi. Happy ýagdaý şäppi tikakti. Halipa Doglanuň toýy bugün bayram. Durmada tanset şowkuny aýlan. Ahmetcan saylan paylan. Mikrofon dedi Ahmetcan doglanuny hem gaýnar agam. Ulak ýaşa prosto oýun edýär agam janyň sag bolsun. Allah jan başyň dik bolsun çağajyklan. Çağajyklan diýende ýadyma şu aýdyň jan senden gowaýdan ýatlap geçmeli. Davlenin galleriyan jim tansiyon çıkıyor yukarı. Wi tädeli gaýdan Ahmet ýene bir aýdym çykarypdyr saglyňyz gaty gow bolmasa näme maslahat beremok. Baýboňmy näme? Baýboň olam özüne damdam çykanna diýlen sözler. Baýbo Ahmet näme aýdypdyr diýlende şol atlar eşdi. Ya aydım gadi ne berede. Ne gittik? Ayın bir kiýliň var gidersiň aýdan. Lokasha. Täze maşinle gider. Täze maşinem gutly bolsun. Netibe taamlar minnetdar.